Lebap vilayetinin Darganata ve Farab etraplarının yanlış guyan beketlerinde benzin satın alma isleyen sürücülerden hocaluk hizmetler için devlete bergisinin yoktuğunu suud etmek talep edilýär. Değişli resminamaları görkezip bilmedik sürücülere benzin satılmayan mahalle täze talap yanlış guyan beketlerde para berme hem yol açýar. Bu vaka vilayette Salyarkanyň gytçylygynyň emeli geleni ve Lebaplılardan elektrik enerjisinin 2021-nji ýyl üçin tölegini üstümizdäki ýyl tamamlanmadan dolu geçirmeň talap edilýän mahalyna gawat gelýär. Farabın we Darganatanyň ýanygyç goýýan beketlerinden benzin satyn aljak sürüjüler tok we gaz üçin döwlete bergili däldigini subut etmeli. Munyň üçin degişli döwlet edaralarynyň gaz we elektrik edaralarynyň alynan tasdiknamany hemde tölek kwitansiýalaryny görkezmeli. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Darganataly ýaşaýjy 18-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä resminamaları görkezip bilmedik sürüjülere benzin satylmaýar. Mundan ogdalşylar ýaly tasdiknamalary işleýän edarana ýa-da payok satyn almak, işe yerleşmek we jaý eýeti bolan pensionerler pensiýa almak üçin görkezmeli. Indi benzin satyn almak üçin de bu resminamalar görkezmeli boldy. Dip Darganataly ýaşaýjy aýtdy. Täze talap raýatlarda degişli edaralara gatnap tasdiknama almak ýaly goşmaça kynçylyklary döredýän mahaly etraplaryň ýanyç guýýan beketlerinde bolsa para berme ýol açýar. A95 markaly benzinin 1 litriniň bir kanun bahasy 5 manadaşyn ýokurlany. Bu pulu töleseň resminamaň bolmanyda uloňa benzin guýup berýärler. Dip ulog sürücüsü anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň bu barada Türkmennewit önümleri kärhanasyndan we agdalýan etraplaryň häkimliklerinden şeýlede gaz we elektrik edaralarynyň goşmaça maglumat almak synanyşyklary netije bermedi. Ýöne bu täze talap vilayetde ýanyjyň şolsanda Salyarkanyň gytçylygynyň emeli gelen wagtynda güýje giridildi. 11-nji noýabrda Lewapda habarçymyz Salyarkanyň vilayetiniň käbir ýanyç beketlerinde tapdyrýandygyny aýtdy. Ol munyň bilen bagly vilayetin administrativ merkezi Türkmenabad şäherindäki ýanyç guýan beketleriň käbirinde ulaglaryň uly nowatlarynyň dörendigini hem belledi. 18-nji noýabrda maglumat beren habarçymyz vilayetde ýanyç gytçylygynyň saklanyp galýandygyny, Darganatada A92 markaly benzinin tas 6 ay, Eko 93 markaly benzinin 2 ýyl bäri satuwda ýokdugyny aýtdy. A80 markaly benzin bolsa Darganatadyky ýanygyç guýýan beketleriň diňe 4 sanysyna satylýar. Farabda A95 markaly benzin inni 6 ay bäri satuwda ýok. Dip ýagdaýdan habarly ulag sürüjüsi aýtdy. Bellesek täze talap Lewapda raýatlardan 2021-nji ýyl üçin elektrik töleglerini üstümizdäki ýyl tamamlanmadan dolu geçirmeň talap edilýän mahalyna hem gawat geldi. 20-nji oktýabrda elektrik edarasynyň işgärleri ilatyň sarp edýän elektrik energiýasi üçin tölegin geljek ýyldan başlap ýokurlanjakdygyny aýdyp, tölegleri şu ýylyň ahirine çenli geçirmedik raýatlaryň bergileriniň täze ýokurlandyrylan nyrkdan tölediljakdygyny duydurupdylar. Galy bersede bu habardan 2 gün öň ilatyň sarp edýän elektrik energiýasiniň töleginiň geljek ýyldan başlap tas 2 hesse ýokurlandyrmagyň gözüňünde tutulýandygy barada maglumat gelip gowuşupdy. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasy we tebii gaz ýaly ilaty çärek asyrlap mut berilen ýeňillikli hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Şonda ilatyň durmuş derejesiniň ýokurlanandygy aýdylsa-da, adatlyk ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň arasynda ilatyň gün güzeran aladalarynyň has hem kynlaşandygy barada dowamly maglumatlary beripdi. Habarçylarymyz Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşendigini aýdyp, elektrik, gaz we suw töleglerini töläp bilmeýän maşgallary has köp görse bolýandygyny aýdyp gelýärler. Bu habarlaryň arasynda Lewapda ilatyň ençeme ýyllardan bäri dowam edýän elektrik ýetmezçiligi bilen bagly problemasy saklanyp galýar. 18-nji noýabrda Farabda şäher we etrap ilatynyň tas 40% 17 saatlap toksuz galdy. 17-sinden 18-ine geçen giýje bolan aýaz howada Farabyň 15-nji mektebiniň ýyladyş trubasy ýaryldy. Muňa elektrik togyň ketilmegi netijesinde daşardan gelýän ýyladyş trubasyndaky suwuň doňmagy sebäp boldy.
Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 18 noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol munyň netijesinde mekdebiň 23 000 manat ziýan çekendigini we bu serişdäniň okuwçylaryň hasabyna enatalardan ýygnalýandygyny hem aýtdy. Mektebiň ýyladaş ulgamyny awatlamak üçin her okuwçydan 50 manat pul ýygnalýar. Diýip ol sözüni jemledi.